Tehditlerden habersız kalma, bizi ağda ol. Tehditlerden habersız kalma, bizi ağda ol. Hemada salam dostlar, Hepdeniň iň bet media täzelikleriniň jemlenýän ýeri Mediatym kanalynyň habarsız galma gepleşiginiň 334-nji bölümine hoş geldiňiz. Men şu taýda bellek keçesim gelýän zatlaryň biri, geçen bölüme jubiley bölümü diýdik-de 333-nji bölüm, ýagny 3 sanyk 3-üň bölümü diýdik. Welin gollak geçeliň dostlar diýdim. 25 000 ýakyn prosmotr, 400 ýakyn like, 300'e yakın patpişik yekici videodan dostlar şu tempda dowam gollaryňyz üçin Mediatym adynyň tüýs ýüregimizden sag bolsun aýdýas minnetdar. Edil şu batda, edil şu tempda size aktiw bolun, bizim iň bet täzepler jemläp size hödürler. Başlar sonra. Başlar diýmezden odal birazajyk sesimde, soňra birazajyk özümde belki tapawut edip biler, sebäbi men azajyk dümegledim. Men pikirimçe nazar değdi, göz değdi. Düýünlerle öňgün açylşymyz boldy biz. Viza Center açdyk. Umid Viza Center, Jahan Seyranyň filialyny. Şo Viza Centerda kän adam bat, ýa üşetdim, ýa dümegledim. Belki göz degendir. Başlady onda täzeliklere. Klip täzeliklerine başlaýas. Kuwat Dönmezov we Ayday özüň saklama meni. Men pikirimçe var, Kuwat bilen Ayday özüňe Apple kompaniýasy reklama üçin töle geçirdim. Kädip pikir edýän. Gözlerim yumup bugün açmana, men taýyn sen bile uçmana, asmana. Izlem saklama meni. Inniki klip täzeligimiz Didar Nurberdiýew. Merhaba. Pripef barada aýtsam pushka bomba söz ýokda. Ýöne men pikirim, men şahsy pikirim, Didaryň şu klipde şulaýdymda monolog okan ýerini diýsem dogry boljak, ýa rap okajak bolan ýeri diýsem dogry boljak bilemek. Ýöne diýjek bolýanym, şu işi has gowy edip bilen olanlara beren bolsaň, hasam bet aýdym bolardy. Ýöne Pripef söz ýok. Wala merhaba bu keyfim, wala albi leylim, aýtlabekim zadynda, bolletta keýgim. Merhaba bu keyfim, wala albi leylim. Hacı Yazmammedov bilen Mekan Sarif Sultanım cover aýdym we klipi şatly işläpdim. Şatlyň stilinde. Canım süýme ağlat, ya hararet, durur bu kalbim, vurmuş hayatım, hüsnüm, halim son. Täze kliplerimizin yeni biri Maxi Tuvakov'dan Aýym günüm. Max men pikirimçe ara bulaýdym ýörükde toý üçin ýalypsyň öýden köprek toý gelsin diýip. Aýym günüm, üstünde ýygy günüm, arzular hazır bugün, gödeňim. Ýaly güneş ýaly ýüregime gir. Meýlis Halbaýew giýjäge alan baktym. Men bu klipiň bölejigini gördüm. Ýa TikTokda, ýa Instagramda art işläpdir. Klip men şu wagt zapis edip durkak ente klip çıkanok, ýöne gepleşik çykkança klip çykmaly. Siz görüň, siz baka berin. Arzuym var bu durmuşdan, berak gize kalınma, garaş deyip yalnızdım, şu wagt gerek kıskanma. Arzuym var bu durmuşdan. Yeni bir klip täzeligi DJ Bega feat Sevap. Aýdymyň ady Sır, ýagny klipiň ady. Klip barada aýtsam, ssenariýaly klip 25 000 görülmäni geçipdir. Ýöne men serdenimde like sany 100'e ýeten okdy we kommentariýa 40'a ýeten okdy. Ya aktiwny del patpişikler ýa-da bilemokda, короче, to не to. Canım iş bitti, soňam ýetenmem canım yara yara. Adım yok, bir sır aýtmaga, hiç kim galmady näme etmäge, bir olly aýdym etmägim, günni özüme bagy. Gelýär Jan festivalliklerimde men iň gowy bilen şakajyklarymyň biri Halkaýdym Time. Han Permanow gerek boldum munna. Yani Han Halkaýdymy nokot goýup aýdyp bilýän aýdymçylaryň biri. Şoň üçin Han hakykatdanam bagşa bolan. Gece yatman
Yeni bir bet jan festivalimizde Kuwat Çaroğlu bilen Oğul Bibi Reyimovadan baraydım däle bir neçe aýdym 20 da ýakyn jan feste konsertni klip dinleňizler talym. Dostlar, Türkmen estradasında gowy görýän seslerimin biri Bilbil sesimiz. Yani Bilbil gelince jan feste Türk aýdymyny cover hödürläpdir. Ben yoruldum hayat, gelme üstüme, diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Bir de aldavar. Aydımçılar aydımına clickbait yasasa bir hilek gola ýöne gepleşiklere we gepleşemeňler zatlara clickbait yasamak has gowy sebäbi patpişiklere özüne çekmeli clickbait, yani abloşka diýeli, cover diýerler. Ve bizim bu gepleşikdäki coverymyzdan bet bolumy kadip pikir edýän we şu gepleşige şoň şanyna girip görýäňiz we hepdäniň iň bet aydymlarynyň biri, hepdäniň iň bet infopowdy diýsem ýalňyşman. Citizen ve Swizy 347'den täzelik ve şunu däli däden aýdan tölleri wada köne mektebede diýip geçýän kirimçe täze mektebede. Yani gıýkat açsam gowy edip pançoklap geçýär. Ala galandan siz karar beriň näme, kime, näme hilek. Big moves, big dreams. İş başında gece gündüz alımda da dinç. Yo boyunalım ya bro. Yani katığı düşün ya. Katığı ile. Derecede ne el tapavdım adam. Şu yıkıcı olğalın. Aydaýadyň hödürlemän ýitýä bir aýka ýok diýen welin bir gelenede ýaňy gördüňiz Kuwat bilen klibini indi täzece aýdym Aydaýadyň. Men revaýdan toýda tomudy, senem aýdym şöýde ýa-da howluda. Üstüm hazırdyjydym, içim donu arman, sensiz ýaşamak bugünna. Azat Dönmezov ve Twist, Baharım. Dostlar, men bir zat inserdim, bilemem siz inserdiňizmi ýokmy? Ayday özüň bilen Azat Dönmezov 2-3 ýylykda gaty betinden aydımlar hödürlerler, şu aydımların köpüsü hem hit boldy. Ýöne inserýan soň Kuwat Aydaýadyň we Azat Dönmezowden täzelik ýok. Ya aralarynda bir zat boldum ka, bilýänligiňiz barmy? Ya men siziň üçin ýerde şu zat gyzyklanaýyn, men nähilek? Soňsuz baharım, ýylgyraýmam. Men sen üçin anan janymy bererin, meni tanaýana, men sözümde durarım, jan baharım. Amale Zehin seýesim gelýär remix. Seredim sana, yere öpüsüm gelýär. Görüsüm gelýär, seýesim gelýär. Seredim sana, yere öpüsüm gelýär. Bu hepde MP3 aydınlamadan täzelikken ýene bir MP3 täzeligi Begenç Öre'den gördüm. Öldürdüm hem de kan, yine kalmağı gördüm. Kakarlıya kamlı kam, yıkı kalmağı gördüm. Dost yerlerim düşman. Aydın täzeliklerimizin soňkysy Laçyn Mammedowadan ýadyňyzda bolsa, arada TikTokda bir video paylaşdy, ýani jan feste we şo jan festin aydymyny full versiýada YouTube'a ýükläpdirler. Dinlejek diýseniz dinläp bilersiňiz. Bugün senin toyuna darayan taştan benim, acı göz yaştan dolup durur gözlerim benim. İnni hemmeler yali darayan taştan benim. Şu ýerde ýene bir temaň üstünde durup geçeýin. Sunwat işgärleri uçýa temasynda durup geçeli. Şeylerak bir zat, şu wagtda çelli, men pikirimçe Jolt Pressada iň konkretny infopowodlaryň biri boldy da, iň skandalny, iň kän gürlenen, iň kän bir abazary ediden temaların biri oldu ve kim yaltanmadık bolsa şu tema barada video düşürdü. Ve men şeýle diýen şu video düşürenlerine köpse, hemmesi de köpse hype-ajor, hype vaat etmek üçin ve şu videonu paylaşanam hype-ajor, onan bilýäňiz. Men öz pikirimi aýdaýyn.
şahsi pikirmi. Maral Durdiýewa men pikirimçe öz pikirini doğru şekilde formulowat edip bilmedi. Yani doğru şekilde öz pikirini aydıp bilmedi. Aslında men pikirim de ine yatak durmuyor da Maral Durdiýewa başka zat diyecekti. Ve yine men bir zat koşup geçeyin. Men pikirim, diňe men pikirim. Maral Durdiýewanyň aýdan teksti, men pikirimçe Maral Durdiýewanyň özüniň teksti däl. Men liçni Maral Durdiýewanyň fanatlarynyň biri, çağalygymdan Maral Durdiýewany dinleýän we biziň mediatymyda Maral Durdiýewa bilen şahsi hat aqydyn tanajak diýseniz Maral Durdiýewany şu ýerde sylkany goýýan, geçip görüp bilersiň Maral Durdiýewany hat aqydyn tanasyňyz. TikTok täzeliklerine gelemizde Söhbet Çumaýew yitip ýara berekella. Şu hepde men pikirimçe imini TikTok'ta bir 10-15 sekunddan uzun video paylaşıp ya klip paylaşıp ya aydımını paylaşıp en köp prosmotr alanların içinde Söhbet Çumaýew täze aydımından bölük paylaşdy ve şu 2 günün dowamında ýalňyşmasam 200 000 ýakyn prosmotr, 10 000den kän like gatgow tesirler ve aşağına bir giden video düşüpdirler. Men bir daha daýyn toqam şul aydymy hökman suratda ssenariýaly klip garaşýar sebäbi şul aydym ştaýa gelýän aydymlaryň biri de ştaýa jünk etdirip bilýän aydymlaryň biri. Men üçin liçna. Yalandan olsa da görüşelim. Son kuyede sebebi yanlışlık tanışıp ön kuyede. Bize yaşlığımızı ýatladýan, käýbilerine çağalygyny ýatladýan şahajygymyza gelýär, könülleri ýatlaly şahajagyna. Murat Övöz we Bilbil gelinje. Ömrümü geçirsem yekesen bilen, bağıtlı günlerde bilen. Sen bilen bu dünyam doğru, başkası olmaz sen yari. Yürekler yakali, söyle ayrılmalı. Dostlar, yine bir könülleri ýatlaly Nazir Habibow ediz görünüm. Benim ömrüm sana bağlıdır ana. Yüreğimi men sana vermişim ana. Seni ediz görünüm, ömrüm sana verenim. Sen bir yarın söygülü, yalnız senin söyürün. Dostlar, indi gelýär siziň iň gowy görýän şahajagyňyza tesirleri okaly şahajagyna we ilkinji tesir ýazyp berekella sözüne laýyk bolan dostumuz aslında var mundan öňen bir tesir ýazypdyr. Ýöne söz ýok. San bolsa ýa smile bolsa diňeje kabul edemde hökman söz bolmaly. Şoň üçin ikinji tesir ýazypdyr. Ýöne söz bilen birinji tesir ýazypdyr. Dostumuz Kerim Amanow işiňizde üstünlük dipdir. Kerim berekella dinleýän saňa da. Dostlar, indiki tesirimiz, bagşyymyz Ural Yusupowdan komanda mediatymy işiňizde üstünlük. Meniň jaňadan wagtymy Ferede dogry gelişe super diýär. Ýagny geçen bölüm gören bolsaňyz 333-nji bölümde men gepleşik alyp baryp durkam. Sesini öçürmek ýatdan çykypdyr we şo arada Ural Yusupow maňa bir iş boýunça jaň etdi da. Menem şonda göndýdim Urala men şeýle-şeýle şu wagt gepleşikdi. Diýber näme işiň bar datdy. Şondan backstage'e goýupdym da şonu görüpdir, şoňa tesir ýazypdyr. Ural Yusupow diňeňe. Tesirlerimiziň indikisi sona. Laçin Mammedow malades, sesiňe salyk, işiňizde üstünlük diýipdir. Menem goşulýan Laçin Mammedow. Baqy Akmuhammedow şeýle diýipdir. Salam mediatymy Jayçynur. Senin her alyp barýan gepleşiň bet. Janyň sag bolsun, dost işiňde üstünlük söz ýok diýipdir. Baqy minnetdar, seňem janyň sag bolsun. Tesirlerimiziň ýene biri Sapar Murat Pirniyazowdan. Malades, gawja alyp bardyň. Tozalyklar gowy, täzelikler gowy diýipdir. Sag bol. Dostlar, sizden bir gowy teklip, gowy maslahatlaryňyz gerek. Nähilek inni yüzde gepleşimde ya da täze show gepleşimde kimi mihman edeli. Öň mihman etmedik mihmanlarymyzdan yüzde gepleşige kimi mihman edeli. Ya täze show gepleşige mahal üçin öň mihmanam etipler.
Ýöne jan sesde dinläsiňiz gelýän aýdymçylardan, başlardan kim bar bolsa tefsirlerde belläň. Ve şeýlik bilen 334-nji bölümde jemliýäs. Like ýadyňyzdan çykarmaň, tefsir ýadyň hökman suratda ve dostuňyzla paýlaşyň eger bölüm gyzykly bolan bolsa. Iň esas zat näme ýöne dostlar? Elbetde özüňizde gowjy serediň şu wagt howada çalyşyp dur, dümeglemäň, sowuklamaň. Indiki bölümde görüşýänçä hoş, sag bolun. Gittik. Всё нормально? Всё, поехали тогда. Как? Ай, пусть стоит. Да, как песня называлась? Чётко. Да, панчоклая, да? Еще раз сделай. Как песня называется? Бахарм. Окей. Вот так вот. Откуда куда, да? Все, пока останови. Тесферлер. Girdiň запись? Все, чётко. Как я стою? Yerimde mi? Отлично. Нормально? Все, поехали тогда. Bakı da все bolu gutardy. Şeylerden kommentlerim gutardy. Bu bölümde backstage az olar sebäbi. Men diýdim ýa dümegledim. Şoň üçin azajyk näme diýsem agyrrak bir nastreniýa ýok diýjek ýöne bir hil agyr. Hani dümeglen wagtyň näl bolangydyr şolar ýalakda. Backstage az olmam mümkin, короче, sahna arkası az olmam mümkin. Давай я соберу теперь полностью.